näme kam ginlenýäňi? Bu näme ol? Sen çağıramon köpüğüne. Delce brendi. Atasa. Bakayım can. İldesem de tädil gaýda alaza. Görýärmi? Diýimsen, bolýanlatary. Şu derejede var, bir sadyan olup bilýärmi, bir halkyň, bir sadyan, bir ýürek buýtanjymyzy bilýärmi diýimsen. Bir beýan etmek, bir bilýärmi, bir halka bir ýetirmek isleýär, şular ýaňjagyna bir magdymyzda ýene 16-syndan täbär 31-ne çeýin ulul ardanlaşyk gitýär diýip bir video goýýar sadyan. Ýok, onanay, şondan wara paşda bir 200-300 adam görýär. Hiçlik ýagdaýda ýörenok, ildesemiz videolarymyz ananay mesele bir nitogurun aýdamy. Ya samsyk sumsyk zat goýamyzok videony, jan joganjyklarmy, bir basaýyňlar, gaýrat ediň, şol görüp otyrsyň videony. Dur bir minut. Bir jamynt bir bizler. Kime goldy masaňyzam jan ileşer, bir ýekeje bir ýürek bilen bir repost edip bir kommentarda bir daha çykar galdyrmaňyzy biz sizler bir ullul haýşlar etýäs. Her videomda aýtjandan gaýrat ediň. Bir daha diýseň ma diýen bolarsaňyz rakak butda bir ýerden o ýalbaryp da ýakaryp bir daha dalýanýanak. Hemmämiz o 5 velayet 5 dogan hemmämiz o bir türkmen halka eldeşmedi. Goý diýme bir adama bir paddeşkaňyz bolsun da eldeşmedi. Biz nitodat gorkadamyzok ya nitodat o bir ýarym ýalaň açja eýle beýle we samstumsuklatlar goýamyzok eldeşmedi. Bir çağajyklaňyz şu zatlar gerekdir belkim oğuljuklaňyz ene her türlü ütköş zat gözleýänsiňiz eldeşmedi. Şu joş ütköş zatlar ululu ardanlaşykda ne brand kits magdynda ýerleşendir diýip bir her hili zatlarda video goýan bilen ýok. Gaýtym bilemok. Görýärler, geçirýärler. Geçirmäňler ýyldaşlar şu jogaşa gaýrat edip like bilen bir kommentarda bir ýürek buýsanjyňyzy bir beýan etdik. Daýymlar haýsyllardan gaýrat edip ýyldaşmady. Biz de goldan, biz gündelik dowamly ütköş haritler goýup durarys ýyldaşmady. Gelýäňiz, ananay, ol men goýup duranyňam ýöründe prosta inanmasaňyz magdyna gelip görüň ýyldaşmady. Biziň hyzmatymyz, biziň eşikimizde kaştwasy bir ýöneköý zatda ananmaňyz ýyldaşmady. Bir gymmat alyp beremäňler da, dogry maýsam da ýyldaşmady. Şu gymmat zady, dogry maýdan. Konkretni bahada, lyboy bahanam internetden geldim diýip görläý. Diňe internet diýjek da, lyboy kümedem bizler skitkam edip berendir ýyldaşmady. Barp 700 manatlyk zadymyzy 400-500 manata çene berýäs ýyldaşmady. Siz ýalňyş düşünýäňiz, oňsyňyz ýyldaşmady. Biz diňe siziň hyzmatyňyzda ýyldaşar. Gelip görüň. Bu joş bir pursatlardan peýdalanyň diýjek ýyldaşmady. Bir hemme wagt bolup duranyp bu pursatlara peýdalanyň 25-30-40% skitka dowam etdir ýyldaşmady. Gelin arkaýyny. Magdyna gerek görüň. Diýme bu videony hemme kim oňundan çykarýana gedel ýyldaşmady. Goldan gaýrat edip ýyldaşmady. Bir gelmeýäňiz ýene-de bir haýş edýäs, gaýrat edip ýyldaşmady. Görüň videony. Biz diňe ütköş zatlar örkäsät ýyldaşmady. Gelip 2 ýaşdan täbär 16-17 ýaşa çenli oglanjyklaryňyza bir bolar ýazak delji eşikler örkäsändir ýyldaşmady. Goý şu videomam diýme hemme kimiň öňüne çykaran edele ýyldaşmady. Goldan gaýrat edip yerleşen ýerime şona meni öňe aýtyp geçen ýyldaşmady. Aptawa 2-nji etaj 136-njy ine Könüzdan ederleşendir ýyldaşmady. Brand kits magdyny gündelik dowamında delje haritler bilen siziň öňüňizdedir ýyldaşmady. Sağ olun, taňary ýakasyn.